Mar vilayatynyň Sakarçaýa etrafındaky 2-nji orta mektepde ene atalar bilen geçirilen ýürüýte ýygnakda olara çağırlaryny döwletiň çäherelerine talaba laýyk gatnaşdyrmagy we sosial mediada ýaýradýan tertip düzgüne gawat gelmeýän materiallaryny çäklendirmek islenýär. Şeýle de ýokary klaslaryň okuwçylarynyň ýygma gatnaşyp belli mukdarda mektebe paýda getirmeginiň we esasy anna gyýlaryň köpçülük ýerlerine türkmençiligi görä öwrenip alyp barmagynyň ýoly goýulmagy talap edilýär. Howpsuzlyk sebäpli atlarynyň efirde agdalmalygyny haýyş edip, Azatlyk radiosu bilen habarlaşan Sakar çägeli bir näçe maşgalanyň aýtmagyna görä, şeýle ýygnak 1-nji noýabrda 2-nji orta mektepde geçirilipdir. Bu olaryň özüm şoňa gatnaşypdyr. Ýygnak Sakar çägi etrap häkimliginiň we bilim bölüminiň işgärleriniň şeýle de ýönüki geýimli, özüniň kimdigini tanatmadyk. Ýöne etrabyň polisiýanyň mekdepler baradaky bölüminiň jogapkäri işgär diýip atlandyran resmiýeti tarapyndan gurnulypdyr. Ýygnakda resmiýler ene atalara şeýle ýygnan laýtada bu mektepde geçirilmeginiň sebäbini okuwçylaryň döwlet çäherelerine talaba laýyk gatnaşmaýan beýlekilere yaramaz görüldi bolýanlygy we sosial mediada türkmençiligi bap gelmeýänligi aýdylýan dürli videolar ýaýradyp köpçüligiň arasynda dürli gep gurrunlara sebäp bolýanlygy bilen düşündiripdir. Resmiýler ene atalardan çağalaryň mektepde köpçüligi yaramaz görüldi bolýan video şekilleri suraty düşürüp olaryň sosial mediada ýaýramagynyň öňüni almagyny talap edipdir. Olar bu urda ene ataların öz çağaları varadaki cevapkärçiligini unudonluğunu ayratinni tap bir duyduruş veripdir. Yatlasak, sosial medyada yayradılan Mar vilayatının Sakarçaya etrafının ikinci orta mektebine düşürülen video kliplerin birinde okuçular bedenip beslenip kız oğlanlı dürlü tanslar ediyalar. Mektep okuçularının tertip düzgünü varasında görülen çareler bilen bağlanışıklı Azatlık Radyosu'na bundan oğul Daşoğuz vilayatından ve Aşkavat'tan mağlumotlar gelip koşuptu. Şonlar resmilerin okuwçularyň mobil telefonlaryny ýygnap alyp onno pornografiýa materiallarynyň bolup bolmanyny barlanyň ma'lum edildi. Aýdylşyna görä, Sakar çäýäniň 2-nji orta mektebindäki ýygnakda duýduruşlardan soň ene atalardan 7-nji klassdan başlap ýokary klasslardaky öz çağalarynyň ýygma gatnaşyp her gün mektebe 15 kilogram paýda getirip döwletiň harmanyna goşunt goşmagy haýyş edilipdir. Ýygnaga gatnaşanlardan merdenan ene atalaryň çağalar mektepde bilim almaly. Paýda meydanlaryna däl, häzir meydanlarda paýda hem galmady. Çağalarymyzy meydanlara iýip berip eşigini ýyrtdyranmyza degmeýä. Onsuzam güzeran ýagdaýymyz oňat däl. Näme üçin onsoň şeýle ýagdaýda biz çağalarymyzy paýdasyz meydanlara iýip bermeli diýip yerli ýerden resmiýlere näýlelik bildirendigini aýtdy. Bir resmiýiň bolsa ene atalara çağalaryňyza iň soňky modadaky iň naşlar alyp bermegi başaryan bolsaňyz. Olaryň sosial mediada daşary ýurt tansly dürli edenetlikli klip ýasap ýaýratmagyna ruhsat berýän bolsaňyz biziň döwlet ýol başçylary hökümine sizden edýän talaplarymyzy ýerine ýetirmeňiziň gerekdigini hem unutmaly däldigiňiz görnüşünde jogap berendigini ýygnatdy. Ýygnatdan soň Azatlyk radiosu bilen anonim ýagdaýda gurulmagy bolan käbir Sakar çäýeli ene atalar çağalaryň döwrewap bilim almaga, azat erkin hereket edip internet arkaly çäklendirmesiz maglumat edinmäge kanun esasynda hakynyň bardygyny bellemek bilen etrafyň resmiýleriniň bu urda edýän talaplary bilen alahalaşmaýanlyklaryny aýtdylar. Sözi jemlesek bu ýagdaý arasında etrafın resmilerinin ve mektebin yol başlarının karayışını öğrenmek Azatlık Radyosu'na başartmadı.